Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Gahrman arkadağımızın, gahrman oğlu arkadağlı serdarımızın sayesinde şatlıklı günler, toylu günler iň bir asuda yurdumuzda, ýagny Türkmenistan diyarımızda dowam edýär. Biz bu wagt Daşowut vilayatynyň Könürgen şäherine bir agdyr maşgalany begendirmek üçin ýola düşdük. Jeyhun Production owadan pursatlary size hodurlar. Ýagny Könürgen şäherine ýaşaýan Mekanjanyň adyndan, Wepajanyň adyndan, aýratynam döwletli maşgalanyň gelini, Maýa geliniň adyndan Oguljan gelnejäni doglan güni bilen gutlap barýar. Sonda şol bagty pursatlary häli öňlü, şonuň üçin tomaşa etmeli. Oguljan gelnejäniň ýaşy uzak bolsun, Allahjan diňe gowullar, şowly günler Oguljan gelnejäni bolsun. Ine mehriban tomoşaşlar, görüşüňiz ýaly haýyşlar oýunça geldik. Ne goňşularam ýardam berýär. Töwereme gutly bolsun toýlar. Rahmet. Sizlerden yetirsin. Sağ ol. Salamu alaykum hemmäňize. Oljaňyza salamu alaykum. Salam aleyküm. Uzak ýaşaň. Töwereme han salamlaşaly. Janyňyz sag bolsun. Ne ýörýte daşar ýurtda zähmet çekýän oğluňyzyň adyndan, Mekanyň adyndan, Wepanyň adyndan gutlak geldik. Mehriban geliniňe, Maýanyň adyndan, o ýaşyň uzak bolmagyny tüýsürekden dilek edýär. Hemem şu sowatlary gowşuraly. Bana bir ver. Bana Ine. oramal bilen taşıyın. Ine uzak ýaşa. Ýa, bravo. Hemem ýadygarlyk portret ine. Oguljan meni atdyrdım bunalarda kara. Gelece ýaşyňy diýim bolsun. Oğlanlaryň bagçyna gowanyp otur. Elmi tamat şutyly toýdyk geleli. Ýaşyňy diýim bolsun doýduş. Uzak ýaşa. Bala çağlaryň bagtyna gowan. Gelece yaşın uzayım olsun Hudaýym. Yüzü gürüm yaşı versin Allah Taala. Taýda ýaşyňyz diýim bolsun. Çaça yaşyňyz diýim bolsun. Olsaňyz ýaşyňyz diýim bolsun, görülen ýaşyny dileýin. Enelerdir bu dünýäni saklayan, bu düşünje owal köňle guýlanlar, ýalkanýanlar perzent borjun haklayan, ene razy, Hudaý razy diýlenler. Emma welin onuň bize siňdiren ihlasy mehri ummasyz kändir. Şeýle mehri bilen dünýä inleren enesin ynjydan adamam däldir. Ene göwnün ýykjak zatlar güm bolsun, köýsün behbit peýda yeneler. Bolýan bolsa, goý ömrümiz kül bolsun, ýöne welin hiç hasan ynjamasyn eneler. İçe bas meni bağrına, ak süt berin çigerin min. Uçağımda unutoyun, sancısını yüreğimin. Gecelerine çirmetmen, hüdüledin kimin bilin. Üşen çağım yılattın sen, şol kızgınca demin bilin. Yine geldim huzuruna, içemin dertlerden kaçıp. Sen karradın, men oluldum, yıllar gitti ara açıp. Geçe bas meni bağrına, bağlaňa bir sen düşünýe.
sen yara. Ece bas meni bağrına, baş eğen öňüňde eýle. Meni halas edersin sen, galaýsam dertlerden bogulup. Taçma barın sepdi, ýobu gelen bu kuşlarım, bağlarıma konup gelen. Tayramadı bu kuşlarım. Yele